Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okolonlaryň başyny resmiýetiň wadasyndan alyp Türkmenistana baran migrantlaryň ençe mes tutsak edilatly habar çekýär. Soňra bu temadan çap edilen makalalaryň ýene biri Türkmenistana 40 ýaşyna ýetmedikler ýurdun daşyna çykarylmaýar diýen atly habar hem köp okolonlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de Türkmenistanly ýaşak ömürdogyň kakasy oglunyň tutsak edilmeginden soň ýogaldy. Prezidentiň ogly ralla gödäwçilik etmek üçin Türkmenabada bardy. Şäheriň durmuşy togtady. Dogurlaryň wagtyndaky dornuksyzlyk telekeçiler közi ýaratly makallalarymyz köp okoldy. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny türkmen we täzik prezidentleriniň çäre syýasatlary, kim nämeden nägile bolýar atly gepleşik çekýär. Türkmen häkimetleri delde saklanan raýatlaryny ýurda ekstradisiýa etdirmäge synanýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi daşary ýurtlarda okuyan türkmenlerden şuulçy bolmagy talap edýär. Merkez Aziýa Hatay gaz geçirjisiniň kuwwatynyň artdyrylmagy Türkmenistanyň gaz söwdasyna täsir eder atly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen söhbetdeş çeken gepleşiklerimizin makalalarynyň başyny Türkmenistanly ýaşakty ömürdogyň kakasy oglunyň tutsak edilmeginden soň ýogaldy. Resmiýetiň wadasyndan alyp Türkmenistana baran migrantlaryň ençemesi tutsak edilatly habar maglumatlar çekýär. Aşgabat gymmatçylykda Washingtondan ozatly habar hem köp tesbir çeken maglumatlaryň biri boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmaga, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň watançylygy düşünilşi ýa-da garalyşy bilen bagly. Hudaýberdi habarlardan ma'lum bolýar, Türkmen häkimetleri soňky döwürde daşary ýurtlarda okuyan studentler öýlerine diň jalmaga gelenine olar söhbetdeşlige çagyryp, ýoldaşlary barada maglumat bermegini talap edip başlapdyrlar. Şoňulyň birlikde de olaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, käbirlerine basyş edilip, eger studentleriň girýän saýtlary, edýän pikirleri, edýän gurrunlary barada maglumat bermese, bi olaryň enatalarynyň asuwdalygyny goramagy kömek etjek dälmişin. Eýdim, watançylyk bilen şuulçylyk bir ýere sygyşýan zatmy. Şu arada pikiriňizi paýlaşsaňyz, aslynda watançylyk näme? Men şu ýagdaýa belet uniwersitet oturanymda meni harby gulluga çağırdylar, uluk komissiýa boldy. Onuň adymy tutup sen ulluk etjekmi diýdiler. Men hem ýok diýdim. Oňa gaty gen galdylar. Ondan sonra başlanyny sende watançylyk ýok. Sen dünýä ýylyňda dogulugda ýan çağalar bagy sana mut berli, mektep mut berli, uniwersitetde sen mut okudyň, oň üstüne sana stipendiýa төлediler, sana ýatak jaý berdiler. Hökümet şeýle işler etdi. Indi sen watany goramaly bolanyna ýaýdanýan, öz pikiriňi aýdýan, öz garaýşyňy aýdýan diýip meni ýazgaryp başladylar da. Şol prinsip bar. Hakykatdan bize çağlar bagy mut, mektep mut, okujaýlar mut boldy. Indi şonun çen tutsaň onu watan sana şodatlary eden ýaly bolýar. Ýöne onuň aňyrsynda bir möhüm ýagdaý bar. Watan sana şodatlary mut berip, soň seni watan mut ulanýar. Sen ona mut işçi olmaly, mut daýhan bolmaly, mut bilermen bolmaly. Garaz watanyň näme haýyş bolsa, sen onuň ählisini mut etmeli. Ýa-da men öz watanyma, ýurdumy 30 ýyldan gowrak hyzmat etdim. Häzir men pensiýede oturýarym. Şol 30 ýyl eden hyzmaty üçin men watanyň
bir gara köpük adam mı ahirin? Ondan ol nähili watançylyk bolýar. Ýene onuň başyndan olar sana watana hyzmat etmeyi teklif edýärler. Sen adam satmaly, sen maglumat bermeli, sen mudama watanyň bähidinde bolup yerlerdäki, meselem daşary ýurtlardaky ilçhanalar bilen ýakyn saklamaly, beýle ketmeli. Muň özü watana hyzmat etmek däl, eýsem gönüden-göne bir diktatora hyzmat etmek, bir diktatoryň siýasatyny gollamak diýip düşünýär. Huda berdiňde şu edilýän gurrunlardan çen tutulsa, şu söhbetdeşliklerde berilýän soraglardan çen tutulsa, türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda okuyan studentleriň aktivliginden, olaryň internetdäki, sosial mediýadaky aktivliginden, olaryň pikirleriniň açyklygynyň alada galýany. Şoň bilen birlikde şu daşary ýurtda okuyan studentleriň arasynda da bu ýagdaý uly howsala döredýär. Olar bir-biriniň ýanyna da öz pikirlerini açyk aýtmakdan saklanýarlar. Sebäbi şu aralaryna şugulçylaryň bardygyny bilýärler diýip maglumat gelýär. Eýsem bir ýagdaý Türkmenistanyň ýaş kadrlaryň bilimli, açyk pikirli, dünýä garaýşy giň adamlaryň ýetişmegine bir päsgelçilik dälmi? Bir watana kömek däl eýsem ziýan bolup çykmaýarmy? Şu mesele bardy, nähil pikiriňiz bar? Bir hakykatynam watana kadir yetiştirmekde bir kadaly adamyň öz kemale gelmegine ziýanly zat. Sebäbi ol pikir çäkliligine getirýär. Sebäbi ol adamy dar galypa salýar. Ol öz pikirinden gorkmak ýa-da başga biriniň aýdýan pikirini ýygyrlamak ýaly bir erwet şüpheli zatlara alyp barýar. Muň tersine gaýtyp açyk bolsaň, öz pikirini aýdyp bilseň, öz pikirini başgalara düşündirjek bolsaň, onda adamda ösüş bolmagy mümkin. Senin garşydaşyň sen pikirin dogrudygyny ýa-da näme dogrudygyny, senin haýsy ýoldan barýanyny aýdyp bilýär. Senin bilen pikirleşip bilýär. Sen bir dialoga, bir öýdara gepleşige girip bilýän. Türkmenistanyň ýürüdilýän siýasat şol içki ösüşi, adamyň ruhy dünýäsiniň ösüşini böwetliýär, şonu ysmaz edýär, şonu kämilleşme ýaly ýagdaý eltýär. Muň özi adamyň şahsiýetiniň kämilleşmegine gatwyr ziýanly zat. Indi Hudaý berdi, Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna şu çäreler münasibetli ýa-da internetiň ýapyklygy bilen baglykda ýaşlaryň ýeterlik dünýä derejesinde bilim alyp bilmeýänligi, olaryň tabynlykda, umman el garamalykda terbiýelenýänligi, olaryň gorku bolýanlygy, umuman olarda bir häzirki zaman ýaş kadrlaryna mahsus gylyklaryň kemale gelmeýänligi aýdylýar. Emma Türkmenistanyň daşary ýurtlara çykan ýaşlaryň köpelmegi, daşary ýurtlarda okuyan, daşary ýurtlar gören ýaşlaryň köpelmegi belli bir derejede umyt bolup durýardy. Sebäbi olar belli bir döwürde gelip ýurtda şu emele gelen kadr boşluğunun yerini olurlar, hemen bir ýurdy ösüşe alıp giderler diýen umytlar bardy udagundan. Eýsem şu şugulçylyk eden adamlar, öz ýoldaşlaryny satan adamlar, soňra jogapkar wezifelere ýerleşdirilse, şu howpsuzlyk ministrliginiň işgär edilip alynsa, beýlek edilip alynsa, bu Türkmenistany öňe gidip bilermi? Türkmenistanyň asudalygyny dogrudan udagundan abadançylygyň üpçün bolmagyna kömek edermi? Men pikirimçe edip bilmez. Sebäbi bizim öýümizde bir kysany mehman geldi. Studentler daşary ýurtda okuyan türkmenler geldiler. Olar her biri aýratynlykda geldi. Bir möhüm şert aýtsam, sebäbi olaryň diýjek sözüni ýa aýdan sözüni Türkmenistana ýetirjek adam ýok. Olaryň daptaryna şaýat ýokdy. Soň biz söz arasynda Türkmenistanyň ýagdaýyny aýtdyk. Ol aýdan wadyna garşy gidip ötýär. Ol aýdan wadyna, meselem biz häzir Türkmenistanyň suw meselesi bar diýdik. Ol aýdýa eýle mesele ýok diýär. Islan ýerinden skvajyna galyp oturmaly. Ýene saglyk meselesini aýtsaň şeýle, bizde doktorlar ýeterlik diýär. Haýsy bir meseleni aýtsaň, onuň aňarsy petile baryp diýär. Ýagny onda hiç bir bilesi gelçilik ýok. Onda bir soraw alamaty ýok. Meselem onda şeýle mesele bolsa, onu näme çöz bolar diýen ýaly ýa şu ýerde daşary ýurtda näme çözülýär, ýylen ýaly gylyklanma ýok. Aýdyn wadyny ol bizde de bar diýip ötýär. Aýdyn meseleni ol onu çözmek ansat diýip ötýär. Ondan ol baryp näme edip biler? Bir gaty gen şu ýagdaýyň öýdi. Şeýle bir gömük, bir hiçeýle daşary ýurda çykan ýöne daşary ýurdu görmedik adamlar olar. Ondan olar ýurda bir näýedir peýda getirer diýip biljek däl. Onda şu Türkmenistanyň häkimetleri şu daşary ýurda çykyp daşary ýurdu görmän, ýagny şu türkmen häkimetleriniň galypyna galan adamlary ýene de öňe sürýärler da şeýlemi? Hut şeýle, olara geregi şol,
şol siyasat ýöredýärler, gynansadan daşary ýurda çykan adamlar daşary ýurdu görmän, daşary ýurda hiç hili düşünmän, düşünje alman şol durkuny ýene ýygyna dolanýarlar. Indi Hudaý berdi, bir ýagdaýda şo daşary ýurtlara çykan hem gözi açyk, pikiri açyk, muman şugulçylyk etmedik, adam satmaga taýin bolmadyk adamlar Türkmenistana dolanyp baryp işläp bilerlermi ýa Türkmenistan olar ýitirermi? Indi her kimin ahyrky maksady watany bolup ýa-da şol ýere dolanmak. Eger başarsaň ýerek dolanmaly, başarmasaň işläp dolanmaly, garar bir wagt dolanmaly, şol toprağa çeýda etjek bolýan, şonuň hyzmatyny etmek niýetiň bar. Şol niýet bilen köpüsi ýurda dolanýar, onuň ahyrky netijeleri gaty bulaşyk, sebäbi ýurdun öň içinde ýaşaýan adamlar başarsalar ogul gyýgyny daşary ýurda çykarmakçy. Men pikirimçe, her ýerde bolsaňam, sen kadar işläp bilseň, bir zat başarsaň şoň özi aňyr ýany bilen watançylyk. Sen hyzmatyň, sen gadanyň netijeň watana barýar. Meselem hut şuny alsak, ýa-da Orsiýetde trener bolup ýören Gurban Berdiýew bar. Şol Gurban Berdiýewiň adyny bilmeýän ýa-da onu tanamayan türkmen ýok. Ýurdun prezidentinden başlap, ýöne hemmeler şoňa guwanýarlar. Edil şolar ýaly iş edip bilseň, şolar ýaly bir görnükli orny eýedip bilseň, onda sen hyzmatyň ýurda barýar. Onda sizin pikiriňizçe esasy watançylyk şu öz hünärinde kämilleşmek, öz işinde öňe gitmekde, şeýlemi? Hut şeýle öz işinde öňe gitmek hem öz işiň bilen hyzmatyň bilen nähilidir tapawutlanmak. Iň bolmanly hut özüni ekläp saklamak, özüni bir gowy alyp barmak özi şol iň umut watançylyk diýip düşünýär. Hormatly dinleýijiler, ýazy Hudaý berdi hary bilen Türkmenistanyň watançylyk barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, sizde bu barada nähil pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon edin. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy ýene-de Türkmenistanyň ekologiýa meseleleri bilen bagly. Sebäbi geçen hepde Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň suw hem ekologiýa meseleleri barada gurrun edenmizden soň dinleýijilerimiziň bir näçesi azatlyga ýüz tutdy hemde Türkmenistanyň zeýkeşler bilen baglykda geljekde ikinji bir aral meselesiniň döräýme kopynyň bardygyny öňe sürdi. Aman Murat dogrudanam şeýle Bami, ýagny Türkmenistanlaryň käbiri aktarlayan zeý suwlary togtasa, şo zeý suwlarynyň toplanan ýerine, şo aralyň guran ýerlerine kiýaly çökünni emele gelip, soň ol ýerden tozan turar hem bir ekologiýany howany demalysy gaty kyn ýagdaý ýasalar diýen pikirleri öňe sürýärler. Şeýle howp barmy? Şeýle howp barmyň, şeýle howpyň bardygyny öldüňe bir ýöne hyýadymlarda eýsem bir suwlen işgalçyan dünýä derejesinde azy tanalýan adamlar maýdýaly görünýärdi. Bellemel bir ýagdaý bar, bir altynasy türkmen köylüliýäne tevili derýalaryň suw goşulmaýa gelip, bol ýer asty zeý suwlar özüm durşuny kimikatdan warat bolan suwlar gerip guýýarlar. Häzirem dünýäde klimatyň üýtgemegi bilen ululu derýalar gurap barýar. Bir zeý suwlarynyň da näse wagtlap bir türkmen köylüne akçaklyk belli däl, belli bir wagt gelende şo zeý suwlarynyň türkmen köylüne akmagynyň umuman besedilmegi mümkin. Onuň gary berse de ýene bir ýagdaý, şo ýagdaý häzirem döwlet tarapyndan şo proses saltandyrylýar sebäbi türkmen köylüne çekilen baş kanallary çelli gaýlanan şoğurlan ýerleriň köpsünde zeý kanallary, kisirek zeý kanallary gazyp şolaryň
ulu kanala ve Türkmen köyüne su akıtayan kanallara getirilip koşuldu. Yönüsü yerlerde kalılan zey kanallarının köpsi hali gömülüp var ya. Onu arastalayan adam, onu smoldayan adam yok. Neticede eyyem reis ularının ödün akmasın desedip de proses şartlandırar. Diğerler ödün alımların da uğrundan bilermedilerin da idealleri bir Türkmen köyünün başından incepet bastırıp ararın kıdan has çöktür olur deyip idealler sebebi arar lenzinden tozun bilen asmana galayan duzlar bir deniz suunun duzları. Yine Türkmen köyü uğruğu olsa Türkmen köyünden yukarı kalacak, tozuna garlık kalacak duzlar bular. Kristallaşan duzu öğürülen zehirli kimik elementler. Yine bir çöpkır, doğru tıkır bir önünden kovula düşürme diyen mesele yoksa. Aman radonda bu şortuların toplanma Türkmenistanların sağlık için doğrudan mullakan çınlakay mesele olup duruyor da. Başlıyorsanız bir Türkmenistan nerede? Türkmen köylüyle yani bir üç devletin Türkmenistan'ın, Özbekistan'ın, Kazakistan'ın herkesinin orta arasında yerleşiyor. Bir televizyet bastırın İru geçiyor sıçrağının uğuzuku devam. Horluk görecek. Dine Türkmenistanlılarda eğitim Kazakistan'ın, Özbekistan'ın rayetlerinin başından Sovyet bastırı giyinir. Aman rad, indi sizin aydiyan zatlarınızdan çen tutulsa, bu ýagdaý umuman yerli synçylar, yerli bilimli düşünjeli adamlar tarapyndan hem düşünülýän ýagdaý şoňlan birlikde Sewitdäki beýleki ýurtlaryň alymlary hem bu ýagdaý bilýärler. Bu arada belli bir derejede alada da bildirli. Şu mümkin bolan betbagçylygyň öňünden gaçmak üçin näme üçindir bir tagarla bileleşigi döredilip bilinenok. Näme üçin betbagçylygyň öňünden gaçyp bolanok. Bir ýagdaý ýoksa bizde İşlerini işletlerini öğrenmek, ulu tutumlu işletlerini sonun sayman, önünden son derzet peyda riyani, ilip doğum edilip ilmi taydan derinden öğreninle başlanın diye. Yine biz altınasır Türkmen köylüm desem hepleşte dayıktı ve etler doğrunun deyeti. Böyle etler son elçetti, yoğun olmasan etler, hatta şeyler bir ağaçların dikildi kaya köplerlerini uğuz boyun uğrunu, sol zeyfularını elçip, kasti dengin aktırmak diye fikirlerim oldu. Sol aktardan sonunu ilmi ulugatıllı el çekildi. Hadir bizde sol boy veren temsilini boylanmak niyetligi yeten o. Qalı verse de bizim hemen alimlerim oymenden öykü kıymetmesin. Olarım sol bine öğülerinin şahsı şokradına kovalaşyalar bilip duran yağbaylarından aitmağı gayret tapan oklarına gidi otir bir yoğun olmasa bir yağday öğüt. Ömüm sol altınası Türkmen köyünün görümüne sebep olan reysuların bir hemmesi bir adamların öz günahı bilen amal edilen zatlar olur. Bir asmandan inen betbastılık değil onun sebebini. Hemmemizin biliyesine sol 1954 yılın 1980 yıl aralığında Odal Katlanırısı baş Türkmen kanalı sonra doğru Karom kanalı vasıtanırlı. Yine şimdi gelme ulen başlarını betbastılım. Hemmesi bol fuğa gözüşen adamlar o da laytada yol başçılar sonunu saymadılar. Yok oradan verilen plan morsnamani ikette doldurup dövüşlerine Hastalı İstihmed'in kahramanlığıyla medal akınma olsun, Lerin ordenini de akınma olsun yerleri sahandan çıkardılar. Oğul Türkmen atavavı etlak deleyen Murgat, Tezen, Etret, yal deryalar, Summur yal deryalara bir verilen bütünler dönmüşürlü bir Laşada Ahal vilayeti bile Balkan vilayetinin günlü orundaki iki etrafkılılar ve karıncı etrafında men öz bileyenmine şol Ahal hem de Balkan vilayetinde 30'dan köprek kâriz vardı. Şu kanal 50 şu kârizler gereksiz olup tutuyor. Olmasa şu kârizlerinde impes su akanına şolordan her sekundda 20 litre su ak geldi. 30 kâriz gözüne getir ondan her sekundan 20 köprektir. Buna şu kârizin ünt verilen yerine yazaylar enterem şol yerem şorlan o adamlarım oğlu hızırlar susuzluktan közünün ok mesela Balkan Nağı'nın arkasında kâriz diyen oğlu var. Şol oğlu da 2 tane kâriz var. Sol iki kârizinde yerli adamların aitmanı oraya kadılarına 500 yıldan ettir. Şu iki kâriz adamların etmeye
ağıstuğum molya ekinlikine de etti, hemme da de etti. Yani şol, bizde şol soňun saymazlık şokrada kovalaşıp durmuştan aya olmak, yoksa bir değerli uğurlu. Hemme betbastır çeyerden mesela. Ama radini şu yerli tiyinçilerin aýtmaklaryna görä, Türkmenistan gaz alyjylaryny ýitirenden soň ýene gowa çekişine paýta aýratyn üns berip başlady. Ýene de gowa çekişiniň has güýçlendirilmegi mümkin. Bu bolsa ýene de kanal suwuny mätäçlik döredýär. Ikinji tarapdan bolsa ýene yerleriň şorlamanyň dowam etjegini görkezýär. Diýen pikiri öňe sürýärler iqtisadçylar. Hem Türkmenistanda şu paýtaçylykdan el çekip diversifikasiýa etmäge mümkinçilik görýärmi? Şu ýerde gowaça bir bökdünçlik bolup durýan bolmaz häkimetler üçin. Olulana şeyle mümkünçülük var. Türkmenistan aslında agrar yurt, onu senagat yurduna vurmaya Türkmenistan'ı ägir mümkünçülük var. Sebebi bir Şiimye senagatını öttürmäge de, Magdan senagatını öttürmäge de, kuruluşu senagatını öttürmäge de ähli mümkünçülük var. Olur bir dille aýdylýa edilýän ulugatlar ýok, bir iki ýeke himik rawotlar diýýärler. Ondan da gowasadan el götürmeli, onu ilmi taýdan ýola goýmaly işleri. Bunu hemsin ol Hasan şu yere özünün tutmalı suw tutulsa, dökülmeli himik dökülse, hem de bir ýokardan görkezme berilmän işçi güýji, tehnika, hemme sasawan gowasyny hemsin baýlykdan ýüze vurmaly. Şonu baýlygy aňly düşünjeli almaly. Onu ýöne bir 10 hektar ýere o çekmeliýse şonu 20 hektar ýere ekipini 10 hektardan alan hasylym diýip hukm edip oturanyn bilen ol iş düzelmeýär. Olmasyn häzir hökümetin özüm taýsadan gowasadan gelýän ýerde diýin uzyetsyzlygyny dille oýnanmasa da şeýlelen gaýtaklaryň boýuna ýene şu planlaşdyrylyp gowa çekilýän meýdanlardan döwlet plan boşnamasy diýip daýhana kärenneçe boýuna dakýarlary 20 sentnere ýetenok 1 hektardan alynýan. Doğru. Tartanyň mesur onu 20 sentner alıp hemen yeri de ayrılacak bolsa. Hem de daýhan garyp düşürecek bolsa. Onu ýüze urmak gerek beýle tezliğinde. İkinci tarapdan aman şu gowaça sarp edilýän suň möçörüniň aşy ullugy aýdylýar. Şoňul birlikde de bu hasaplar ýaşyrylýar diýip şu Sowet döwründen bäri agronomlar aýdyp gelýärler. Indi şu suwa Türkmenistanyň bir tölew giridildi ilat üçin elbetde belli derejede. Indi şu meselede bir hasap dikeldilip bilermi? Hasap ýöredilip bilermi? Sebebi suň bahasy bolmasa şu ekologik betbaçylyklaryň dowam etjekdi aýdylýar. Hukman onu bir hasap bolmaly, sebebi ol. Jaýlara gelýän bir kwartiralary, öýlere gelýän suwlary ölçüji enzamlar goýanyň bilen suw tyşytlap bolanok, suw tyşytlap bolsa, meýdanda suw näme derejede sarp edilýär. Şol ölçülmer bolmanyny şol şer daýhan birleşigine rahatlygy şol çekilýän kanallarda umumy ölçüjiler goýmaly. Soňundan şu kärenneçiň ýerine de goýmaly. Häzir Türkmenistanyň uly mümkinçilikler bar. Şol bir plastik turbalar da näçe diametrde diýsen öňler bolýar, onu bir güýç eteniň kedilýär, şol bir topar ýerde de suw bermänen bir daýhany gallas goýulýan ýer bar. Ýa-da sözlenýän ýer bar. Türkmenistanyň taryhy hukukda var 2009-njy ýylda çap edilen 9-10 klas okuwçylar sünnetlenen. Şu ýerde ýazylan gazanjykdan ýani häzirki bereketden etrefine çelli Garawum kanal çekildi diýip. Yalan urrum. Bir başda 10 kilometr ýalyn kazdylar, soňundan goýup bolsun etdiler. Özünem şu adam okuw programmasyny öwredýär. Her ýer Türkmenistanda da orta hasap bilen her klasda 100 000 okuwçy goýar. Diýmek bir garan adamlar bolmanyny her ýurtda 100 000 okuwçyny yalan sözleýärler. Getirege suw çekildi bu. Getirek derýasy öz başyna urrun. Okuw rapýaty, on gurrun edilmän, çekilmedik sana kanal çekildimi? Türkmenistan'ı ähli etlerini ýerlerinden barlýady. Gurrun edilýär. Biz olar ahir şol islenip demetiň işini görýänler yalan kabahat hasawatlar menmellik bir eden işine jogap berýärler. Semeleşme Türkmenistanyň da şuur iqtisadiýetinde çökgünlik bar bolsa, halk garyp düşýän bolsa, şu ýokardan berilýän görkezmeleriň ilmi esasynyň ýoklugy, adamlar berilýän hasawat bilen adamlaryň iş ýüzündäki durmuş ýaşaş şertleriniň deňdärligi sebäpli çıkýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyň suw we ekologiýa problemleri bardak söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler bilen bagly sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Ýene-ki efir duşçuklarymyza çenli hoş saglykda galyň, Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.